Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, yakınlıkta bir fezai mezazida bir suhanrani yer yattılar. Hewri güçlü suratında. Ve şu suhanrani ýaýramaklygy biziň ussatlarymyzyň gaty ýüregini gynandyrdy. We belki hatda şägirtler hem şuň hakynda gaty narahat boldular. O nähili narahat boldular? Şol muhterem ussatlaryň biri öz beren gürrüňinde, gürrüňde şi süfraň başyna el galdyryp doga edip türkmenler Kuran okaýar, şo dogrumy ýa dogry däldiginiň hakynda özüne garşy duran adamlara jahyl, gürlewük, zady bilmeýär diýip garşy durmaklygy. Otam şu tagtyň şu aýtýan gürrüňleri, telek aýtýan lakaplary ýürekleri ynjydyp şuň hakynda bir açyklama bermeli boldy ki şu tagtyň aýtýan gürrüňi Hanefi mezhebe görä dogrymy ýa dogry dälmi? Näçe gije munda walla Bir jawan oglunyň biri zeň urdy. Onda Ussady muhterem, men seň pejiňi inçeme wagt bäri yzarlap gezipýän. Sen şi bir-biriňize garşy durýarsyňyz ahun molla bolup. Özüňiz oturyşyp-da hal edeňizde bolmaýarmy? Ahun ahun bolup gurşulanda, sen görseň inçeme adam dinden, diýanatdan-da zede bolýar diýdi. Men özem oňa diýdim, awala diýdim, musulman dogan diýdim, sen diýdim, ne taryhy yslamdan habaryň bar diýdim. Ne taryhy Türkmensähradan seň habaryň bar diýdim. Eger sen taryhy yslamy okysaň diýdim. Taryhy Türkmensährany bir agtaryp görseň diýdim. Wehhabi, Osmany ol muňa bir zat diýip, ol muňa bir zat diýip garşy durup, hatda gyz berişmäne bir-biriniň hakynda kitap ýazyp, bir-biriniň hakynda menberden gürrüň bermek ol awwaldan, ha sal çeläfden 40-50 ýyldan mundan ozal başlan zatdy. Taryhy yslamda gözleseň sen o sahabalaryň wagtynda Jemel urşy bolupdyr, Seffeýn urşy bolupdyr, Nährewan urşy bolupdyr. Ymam Azam rahmetullahi aleýhi şa ady musulmanla bölek-bölek bolup, şony bir hökümet bolup zyndana salyp, zyndanda öldüripdirler. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň bir kepden üçin wurlupdyr, ýenjilipdir, zyndana giripdir. Ençeme wagtlar şu gadar gyýlyk çekilipdir men diýdim. Sen diýdim taryhy yslamdan habaryň ýok, taryhy Türkmenistanadan seň habaryň ýok. Bu gyýk-çyklar, narahatylar Du desse gider, garşy durmaklar diýdim, meň başlan zadym de, meň-de döreden zadym däl diýdim. Sen bir günüňe şunda habaryň ýok diýdim. Ikilenjiden diýdim men oňa. Sen diýdim, inçeme wagt bäri meň peýjimi ýa kanalyny yzarlap beren bolsaň, haçan men başladym diýdim, sen şony aýt diýdim. Onda Ahun aga, sen şu wagt sen başlaňak diýdim. Ýene bir sorag diýdim. Haçan birisi jogap bermeklikde biehtirami etdim diýdim. Onda Ahun aga sen biehtirami diýdiň ah. Belki seniň tarapyňdaky garşy duran adamlar Näme etýär, biehtiram etýär diýdi. Onam şo taýda musulman doganlarym, ýagny şu gürrüňler maňa gerek gürrüň däl. Men musbet diniň, diýanatyň ösmekligine zähmet çekesim gelýär. Türkmen il arasyndaky bolup duran günäkärçilikleri men aýdyp-da düzelmekligini barasyn şony gawy görýän. We men hem şundan sogap hantama. Emma gynansak-da bize garşy duran bir şey ahun-mollalar bar. Şolar özüne garşy duran adamlaň mukabylynda Şu bir ýöne bir edep bilen, ehtiram bilen, sylag bilen, hormat bilen nagt edip-de gürrüňlerini aýtsalar boljak, ýok, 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 ajy sözleri, ýokumsyz kepleri bir töhmetleri urup-da barahym, sen mejbur etýärler, ýagny şuň hakynda açyklama bermekdir ýagny. Onsoň soňram şo musulman dogandan ondan ýene bir zat soradym men oňa. Men diýdim, ýok, ýok, töhmetler bize urup durlar diýdim. Jahyl diýip durlar, nadan diýip durlar, düşümsiz diýip durlar, gürlewük diýip durlar, zat bilmeýär diýip durlar. Arzak gürrüňde hop biz bir zat diýip durus, olar bir zat diýip dur. Men diýdim, şuň hakyny açyklama bermesem, özümden defa etmesem, sen maňa ynamyň bolarmy diýdim. Onda ýok ahun aga, ynam aradan gitýär ojra bolsa. Pes onda sen maňa hak ber diýdim, ki men keplemeli bolýan diýdim. Men-de mowzudan çykmaýyn. Gürrüň Hajy Abdyrahman ahun, Tegin ahun tagsyr tanaň gürrüň. Ussady Muhteremiň öz aýdyşyndan Arabystana giden şekildi. Onsoň şo taýda maňa Nejdiň ulamalarynyň birini kökedipdirler. We şo bilen oturyş diýipdirler. Tagsyr Muhteremiň öz aýtýan gürrüňini öz agzyndan eşideýli. Bir nejdli hol-a-hol alym, aý, gaty alym-ha alym diýip, Mekgede birini duş etdiler maňa, şu bilen otur diýip. Bir nejdli hol-a-hol alym, aý, gaty alym-ha alym diýip, Mekgede birini duş etdiler maňa, şu bilen otur diýip. Ine hem Tagsyryň aýdan gürrüňini eşitdik. We Tagsyr öz gürrüňinde şuny aýtýar, şol Nejdiň alymy, Tagsyryň aýtşyndan aňrybaşy ulakan alymy, türkmen iliniň arasyndaky sufraň başynda biz biri bir ýeňiljek doga edip, ämin diýip ýüzüni sürtmesi bar, soňram biri Kuran okypda ýamaşjadan doga edip ýüzüni sürtmesi bar. şol Nejdiň alymy şu türkmenleň şul etýän işi dogry däl diýipdir diýýär. Hom tagsyr-da aýdan şekilli hop, nähili dogry däl, pygamber etmäpdir diýýär. Hop, pygamber etmedik bolsa biz edaýas näme bolýar? Bedgat diýip aýtdy diýýänki Nejdiň alymy. Bedgat diýeni günäh diýdigi. Bedgat diýeni pygamber Hudaýyň sünnetine, tertibine ters diýip aýtdygy. Ony şonluk bilen tagsyr şo bilen garşy durupdyr. Tagsyryň şu bölek gürrüňini öz agzyndan eşideli bilelikde. Ony oturdyp, onda men senden bir sorag etjek diýdi. Hawa. Türkmenleň bir edýän işi bardy diýdi. Nahar iýenden soňra doga edip diýdi, Kuran okaýarlar. Şu zady pygamber edipmi diýdi. Doga edip Kuran okaýarmy? Farz edeýin pygamber etmändir. Bize daýar. Pygamber etmändir, bize daýar. Onda näme? Bidat diýdi ol. Ine kem tagsyryň şu aýdan gürrüňini eşitdik bilerdi. Şaýtda bir diýsin-da, ki ussady muhterem o Nejdiň ulamalarynyň hakynda kepläpdir. Hormatly Amanullah hun, seňki Nejdiň ulamasy, seňki Wehhabide men diýip aýtýarsyň. Olardan defa atjak bolýaň. Ýok musulman dogan, men Nejdiň ulamalarynyň men selefi ýene bir zat diýip durun, äsem men kabul edemak. Elbetde Mekgäň ulamalarynyň hemmesi selefi däl. Hemmesi bar hem bir wehhabiýet ýoly däl. O taýda dört mezhep-de bar. Hatda Hanefi mezhebiň şo taýda medresesi-de bar, medrese Sowletiýe diýýär. Olaryň hemmesi o jüre däl. Elbetde şo Nejdi şo hökümet bolup oturanlaryň, döwlet bolup oturanlaryň mana hem sürýän sürgüni hä şu gaýry mukallidiýet-ow, şuňa meňzeş bar hem zatlar gynansak. Onuň şo taýdan men Nejdiň ulamalaryny defa çekip oturamok. Tagsyryň şu aýtýan gürrüňi şu Nejdiň ulamalarynyň hakynda biz hem Hanefi mezhepden ýeten netijämiz şo. Biz hem şuny aýtýas topragyň başynda doga etmeli. Her kim öz dogasyny özi etmeli. Elin galdyrman doga etmeli we ýüzüňi hem sürtmänjek barahym suratynda oturmaly. Biziň hem aýtýan gürrüňimiz şol. Ýene etjek bolýanym Biziň öz Hanefi mezhepden ýeten netijämiz şi. Emma indi gürrüň ştadyny we de hop tagsyr öz tahkygyna görä diýeýli indi. Hanefi mezhebe görä bir netijä ýetipdir diýeýli. Biz öz tahkygymyza görä Hanefi mezhepde bir netijä ýetipdiris diýeýli. Hop näme etmeli? Tüýjülik bilen, ehtiram bilen, sylag hormat bilen bir aýdyşyp durmaly. Ta geljekde ýuwaş-ýuwaş şu gürrüňi açylyşar ýalak. Kimiň aýtýan kimi mezhebe göräligi belli bolupda, Kimiň tahkygynda ýalňyşanlygy belli bolar ýalakda, şeýle dälmi? Hawa şu diş doldurma hakynda nagadar gürrüň boldy. O wehhabi wehhabi diýşip nagadar ha tozan saldylar. Emma sonra Mejme Fykhy Türkmenistanda oturyşdylar. Elhamdülillah açylyşdylar. 7 däne başlyk bolsa şoň altysy şoňa dogry diýip durdy. Muňa meňzeş gürrüňlerde meň öz ýürek islegim şi ki ara salyp forum gawulyk bilen ehtiram bilen nezerler aýdylyp dursa, nagt edilip dursa, Bir-biriňe hormat bilen manyky sorun garşy durulsa, inşallah umyt bar, bu zatlar hem geljekde musulman doganlarym nämesin bilýäňmi? Açyklansyn, belli bolsun kimiňkiň dogrulygy. Hanefi mezhebe görä kimiň amal etýänligi inşallah nämesin geljekde belli bolsun. Emma gynansak-da tagsyryň edip adamzada ýüzlenişi, at dakşy we şu suratdan teleke lakaplary aýdyşy köp ulamalaryň we köp şägirtleriň we köp başgaki musulman doganlarymyň manahy Ýüreginiň ynjymasyna sebäp bolup-da, ara yhtilaf öňküden-de güýçlenmekine sebäp bolýar. Ýa şo Tameýtiň hakynda awwal-o agzalarynda bir oda galyp durdular-a, emma indi ýuwaş-ýuwaş öşe üç gün bolup barýar-da. Inşallah muňa meňzeş gürrüňler hem sorum inşallah açylyşar ýaly. Emma ussady muhteremiň ştada şu meseläň hakynda şu özüne garşy duran adamlara jahil diýip, zat bilmeýär diýip, gürlewük diýip, şuňa meňzeş Ýüzlenmekligi bu bir bir adamyň gürrüňi däl. Bu fakt Amanlahunyň gürrüňi däl ki Amanlahun şu gürrüň bilen bol. Ýok. Ulamaýy Hurasan sen Hurasana gitseň görüň. Şeýle bir zat ki türkmenleriň arasynda edilýär bamy tapmarsyň. Ýa sen ýene Beluçistan bitin Beluçistana sen gitde gör men Hanefi mezhep diýip duran adamlaryň arasynda şeýle bir zat tapmarsyň. O näme tapmarsyň? Çün olaň tahkygy Hanefi mezhepden Allama Şami rahmetullahi aleýh Şoň şoň meňzeş ulakan Hanefi mezhebiň ulakanlarynyň aýdan keplerine görä, şeýle bir zadyň bar ahyry sünnete mutabyk her kim özi doga etmekligini düşünipde, şoňa fetwa beripdirler musulman dogan. Emma gynansak-da tagsyr özüne garşy duran adamlara derrew şeý diýip ýüzlenmekligi, hop tagsyryň öz aýdan gürrüňini şol ýaňky jahil diýen ýerini getir şoň, kulluhum juhala diýýär-de. Ýagny her kimiňki syfraň başynda Elini galdyryp doga etmeýän bolsa, her kim iki başynda Kuran okymaýan bolsa şoň hemme jahil diýip aýtmaklygy şo bölegi bir getir soňra men inşallah gürrüňleri aýdyp bereýin yzyndan aýtmaly gürrüňleri. Onda hawa men jahil men dinimi bilmändir. Ulamaýy harameýn näme diýdi soňra. Hawa. Olar-da jahilmi diýdi. Hawa, olaň-da ygtykady seň ygtykadyň ýaly. Kulluhum juhala diýdi. Öýkeledi. Ine, şo bir zat diýen zatlary ýok. Fakat gürlemäni ökde. Ine lekim tagsyryň şu aýdan gürrüňi. Onsoň şuňa indi sen bir zat diýmeseň, bir zat aýtmasaň, iňňän adamda şu form düşünýär kän tagsyryň aýtýany hak. Şuň hakynda Henefi mezhep dogrusyny şeý diýýärmika diýýär. We oň mukabylynda duran adamlar keplemese, hä, olaň hiç bir delili ýok, jahylçylyk, nadançylyk diýip-de şu form düşünýärler gynansakda. We şu gaty bizi gynandyrdy. Hop indi näme etmeli? Men ýamaşadan jawaby ýogurman dursam, tagsyryň öz bölek filmini getirip, ýamaşadan men birden, ikiden, üçden jawaby bermän dursam, ýene häk gürrüň bar. Eý, akylly özüň oturyşyp açylyşaňda bolmaýarmy? Şun şu form şeýdip durmalymy? Musulman, muhterem, ustady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tagana, men senden haýyşym şi, men Iki hepdä çenlim el saklajak. Jogap şoň hakynda men bermek niýetim ýok. Men sen şahsy özüňden islegim şi, haýyşym şi ki gel oturyşaýly şu meseläň hakynda. Hanefi mezhepde biziň bir ýeten tahkygymyz bar. Oturyşaýlyň, belkem onda açylyşaýlyň. Bir fezaýy hususyda durbin iki tarapdan gawulyk bilen oturyşaýlyň. Eger hemmejigimiz bir netijä ýetsek, Onda bir filmden paş bolmaklygy gerekýä, fetwa şu boldy diýip durarys. Ýok, oňuşmasak-da, ene, geçenki oturyşykda ýalak, şuny il arasynda paýlarys, pagş ederis, ýaýradarys, millet näme eder, özi gelip şu zadyň hakynda gyzabat eder inşallah. Onuň üçin şo taýdan awal sen tagzym etseň, hudy şahsy özüňden men tagazam şi. Ki sen iki gelýärsiň, şu borum özüňe garşy duran adamlara ýok, ýok, Lakaplary teleke-teleke töhmetler urýarsyň, sen gel inşallah taala oturyşmaklyga. Bir wagtda özüň gelmejek-de bolsaň, naýbaş şägirtleňi, haýsy bir ökde diýen şägirdiňi öz täýidiň bilen, mohri-emzaň bilen şular meň tarapymdan diýip iber inşallah taala, biz olar bilen inşallah oturyşmaklyga taýýar. Belli bolsun, kimiň Hanefi mezhepden şu zadyň hakynda aýtýan kefi mezhebe görä, şerigata görä, sünnete görä-de belli bolsun. Gynansakda, mundan başga-da ýene bir gürrüň boldy. Tagsyryň şu aýdan gürrüňine ynam edip, ýene-de başga iki däne hüjräň müdiri öz kanalynda şahsy meň öz adymy tutup, ýok-ýok töhmetler urup, Şu gürrüňi olar-da ýaýratdylar. Awalky ol ýaňky Toýguly ahun Tumaç, Akgalada, Kelabatda bir hüjräň eýesi bolup, kanaly bar. Bu tarapdan-da bir geň galmaly zat, ýaňky Gapbar ahun Muhammedi Garaja, gadym Taýjan ahun tagsyr merhumyň dagy agtyklary, Abdylla ahun merhumyň ogly, bu-da gelip öz kanalynda ýok-ýok töhmetleri meň şahsy adym tutup, hatda mollaman diýmäne dili barmany, Amanulla ake dursun. Ahun diýmek dursun, hafyz diýmek dursun, ýene bir zat diýmek dursun, diňe serahata fakat aman diýip, ozam uran töhmetleri size aýdar bolsam bar ahym, jahil adamlar bula diýýär. Şu ýerde ýazyp goýupdyr kanalynda. Bikar bula diýýär. Buharaň ulamalaryna töhmet urýar bula diýýär. Ulamaýy Buharaň ýoluny požuk gylyp beren adam bu diýip, şu suratynda teleke-teleke suratynda bar töhmet urupdyr. Ozam indi sen şoňa gelip bir zat diýmeseň, Bu bir ulakam bir ala-basgaçylyk. Millet pikir etýär, şulaň aýtýany çynmyka diýýär. Amma Allahyň şol gürrüň berip, ýa aý zady bilenak. Aý gezip berme nauzubilla jahylyň biri bi. Bilmeýän Buharaň ýoluny üýtgetjek bolup beren biri diýip, şu porun ýok ýok häkiler bar ahym adamlaň oýuna düşýär. Men indi geň galýan, heýranam men şoňa ýagny şu edep nirdeka şi, ehtiram nirdeka, sylag nirdeka, hormat nirdeka, Aýa şu forum bir-biriňe ýüzlenmekden Kuran destur berýär. Kuranyň aýdan aşy, Wa kulu linnasi husna. Adamlara gawy aýdyň diýipdir. Süýjülik bilen aýdyň diýipdir. Mähriban bollaň aýdyň diýipdir. Güler ýüz bollaň aýdyň diýipdir. Hop. Wagty sen bir zat egri hop egriligini aýtma bolar ha. Emma şu egri zady gawulykdan gawy edip aýtmalylar biz. Aýa şu forum töhmet durup keplemelimi-ka? Ondan soňram-da geň galmaly zadyň biri, Şu iki keplese Buharaň ýoly, Buharaň ýoly. Şu Buharaň adyny şuna dilinden aýrana halinki bolup berşi Buharaň ýoluna ters, özleriniňki ters. Biziňki şu ada yhlaslar görende biziňki jur gelýär Buharaň ýoluna. Men şundan aýdaýyn elbetde bu tada Taýjan ahun merhumyň adyny tutaýyn men. Adyny tutup durun. Bu suratynda Buharaň ulamalaryna bir hiç wagtda töhmet urmak biziň ýadymyzda ýok. We hiç wagtda men töhmet hem urmaýan. Haýsy bir zat biziň aýtýan zadymyz bilen olaň aýtýan jur gelmese biz aýtýas hataýy tahkyky diýýäs. Tahkygynda ýalňyşandyr. Ýa tahkygynda ýalňyşmasa-da, şu zadyň dogry däldigini bilipdir, şuny aýyrmaklygyň hakynda näme edeýin diýip şu ada galypdyr diýip, biz şähitde aýtýarys, nauzubilla ola şerigat depeläp, bidgat ýörtjek bolup beren adamlar diýip hergiz biziň etikadymyz ýok. Belki biziň etikadymyz şi, şu Türkmensährada jymga bar, jemaat bar, azan bar, metjit bar, namaz bar, şo ulamalaň çeken bereketinden. Emma arada bir zatlar bozgunlyklar bolupdyr, ýa şolar görmäpdirler şoň dogry däldigini. Ýa görsele-de şony näme aýyrmaklygyň hakynda şolar ýol alyp bilmäpdirler. Ez jümle näme? Şu wagt Taýjan ahun merhumyň özi taam meýit diýýär. Şu aýy kyrky ýüzi ýyl bar-a. Şu zatda şolaň döreden zady dä. Şu Hudaýyň bendeleri şu zatlara çagyrylarmyşdykle. We owalam barmyşdykle şu zatlar. Bulaň döreden zady dä. Şular okyp gelenlerinde Buharadan, Hywadan şu zatlar Türkmenistanda barmyşdyk. We şoňa çagyrylarmyşdyk. Tagtyrda näme etsin? Indi şuny aýyrmaklygyň hakynda bir ýol oýnapdyrlar şola. Barypdyrlar. We şo suratynda barakyn dadypjyk toramda tüýkürip ýuwutman çykyp gaýdypdyrlar. Millete emeli kökezipdirler diýen men. Ki şi dogry zat dä. Bize şu gün güne baram zatdyr dogrusy. Emma tagsyr çopan bir ýol oýnapdyr. Hop tagsyryň öz oýnan ýoluny şu suratynda bir hulasa bir rahkar diýseň-de, şu bir hulasa bir ýol oýnapdyr, şuny aýyrmadan çürim. Emma muvaffak bolmapdyr. Emma şular eke şu gün hormatly Toýguzy ahun tagsyr we hormatly Gapbar ahun Muhammedi Garaja sen öz kakaň ýa sen öz dädeňden biz bilýän zadymyz bar, gören zadymyz bar. Abdylla ahun merhum kelen ataň bolsun syrahatyn şuňa haram diýip aýdardy. Men öz, öz gulagym bilen eşitdim. Ha. Iň merkiňi diýip şu oturyp iýip oturan ahunlara söwerdi. Taýjan ahun merhum da beýt diýen bolsa. Emma siz şu guşuny iýýärsiňiz. Bu tarapdan Buharaň ýoly diýmäň. Şu kim Buharaň ýoluna görä? Biz iýmeli diýýäs Buharaň ulamalar da şuny iýmeli diýipdirdi da. Iýseň ýüregiň gaty ýitýär diýipdir da. Siz o tarapdan dogry ulamaý Buharaň şuň hakynda eden işine ters gidip Bu gapdaldan-da bar ahym biz Buharaň ýoluny alyp barýar diýmekden musulman dogan munyňyz gaty ýalňyş ýani. Ýa Buharaň ulamalarynyň zenanlary ýaşmaklymyşdyk. Ýaşmaklary barmyşdyk. Emma şu gün şu Buharaň ýoly Buharaň ýoly ýöne dilini dolduryp, agzyny dolduryp ak ýol Buharaň ýoly Buhara şerif Hop biz şu hejaby dogrusu şulaň arasynda göremzok ýani. Çyndan göremzok. Ýa bir geň galmazak öze. Hormatly Gapbar ahun Muhammedi Garaja, siziň şägirtleriňiz şu Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun Tahyr Tanany şondan çagyryp, şoň ogluny çagyryp, gezip Simin şäherde gürrüň berdirýärsiňiz. Şolan mowludyň naýbaşy Türkmen sährada bir däne dekmes, on bir däne käse görüp, şuny türkmen ýoň etdiler. Seň ataň We seň kakaň şu zatlara ýüzeýi tersdir-ä. Nä form boldy siz gelip bu günki gün ol mowlud okýanlar bilen oňşan ýalak bolup, ýaraşan ýalak bolup, öz şägirtleriňize ejaza berýärsiňiz, şolar-da gelip başyň hakynda, şolaryň goşulyşaýarsyňyz, şolaryň şuň hakynda birigişip-de suratynda bir-biriňe arka duraýarsyňyz. Şu bir geň galmazak musulman dogan. Ondan şu taýdan siziň şu etýän işiňiz Buharaň ulamalaryň tertibi däl musulman dogan. Şu taýdan hormatly Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsytana senden hormatly Toýguly ahun Tumaç we hormatly Gabbar ahun Muhammedi Garaja men siziň üçüňizden hem tagaza etýän. Siz iki şu gün gelýän kanalyňyza şu töhmet urýarsyňyz. Ýok ýok Agzyňyza bar şol kepderi alypda iliň arasynda şol nauzbilla biz biabraý etmeklik maksadyňyz bar. Siz geliň inşallah oturşyga geliň. Üçüjiňiz-de özüňiz bolsa özüňiz geliň. Naýbaş haýsy bir ökde diýen şägirdiňiz hem bolsa olar-da öz emzaňyzdan iberiň. Faza faza hususyda iki däne dürbin iki tarapdan bir dabar bakda tikeýli oturşaýlyň. Siziň aýtýanyňyz hakmy? Buharaň ulamalaryndan şu etýän bar halap sünnet zatlaryňyz deliliňiz barmy? Getiriň kökediň inşallah taala biziň şuň hakynda hiç bir gürrüňimiz ýok. Otur şeýle. Eger açyşsaga beter gawy. Ýok, açyşmasak-da şi alnan filmi pahş ediler. Millet düşümsiz dä tagsyr. Millet nadan ne. Millet hewel gawy aňlaýar hak kim bilenligini. Ine hem ýaňky Seýfiýe bilen biz oturşamyzda men soram Kümüşdepä bardym näçe ýyldan soňram Seýfiýe biz oturşamyzda Seýfiýele bilen şonda şo Kümüşdepeni alyp barýarlar çykdy. Kümüşdepe şeýdip gürrüň berdiler maňa. Emma şolar munazara etdik biz. Hom il arasynda şoň näme-nämeligi belli boldy-da. Köp adam toba etdi diýýär şondan. Kümüşdepeden. Köp adam toba etdi. We ençeme adam tanýan men hem keşordan külen öwrüldi. Millet nadan ýa düşünmese-de, millet her bir gawaňdy ýa alhamdulillah. Şi kimiň aýdyp duran haklygy, kim jogap berip bilýänligini we kim jogap berip bilmeýänligini. Baba gürrüň galany bar ahym. E, oturşyga geliň-da. Gelseňiz-ä geldiňiz, gelmeseňiz tagsyr. Iki hepdeden soňram sylag, hormat bilen şu öz bölejik gürrüňi getirip, Men Henefi mezhebe görä şu gürrüňi açyklap bereýin, ki pyr-pyr köýnek bilen maşyna münmeklik bidgat bolýarmy, bidgat bolmaýarmy? Nirde gezip ýaňyz siz? Pygamber Hudaý salamyň mübarek hadysini okyp bereýin. Näme diýýär? Men ahdese hadesan aw awa muhdisan fe aleyhi la'netullah wal malaike wen nas ecmain. Sahabeler gaýga galypdyr. We mel hades ýa Resulallah? Bid'atun tugayyiru sünneten. Maşyn meger sünneti üýtgetýär. Pyrpyr köýnek meger sünneti üýtgetýär. Ymam Şafii rahmetullahi näme diýýär? El bid'atu bid'atan diýipdir. Bid'atun tuhalifet sünneten kitaben ew sünneten ew icma'an ew eten anis sahabe fe hadi bid'atun dalale diýýär. We bid'atun lem tuhalif minha şeý'a. Hiç bir tersligi ýok. Fe hadi kad tekune hasene diýýär. Takdyr seň aýdyp duran gürrüňiň Henefi mezhep bilen aslan hemhanysy ýok. Men şeý diýip aýtýan. Aýtýan kebim nahakmy, ýalňyşmy, geliň oturyşdaň sabyt ediň. Henefi mezhebiň ulamalarynyň aýtýan kepi bilen seň aýtýan kebiň şu gürrüňde äslen jur gelenok. Sen gelýärsiň pygamber etmäpdir, biz edaýat diýýärsiň. Henefi mezhep näme diýýär? Fe ademu fi'lihi ýedullu alel keraha diýýär. Etmedigi etmelilige delil. Pygamberiň etmedigi bir zady günäligine delil, ybadatda diýipdirler. Sen gelýäň pygamber etmedik bolsa, biz edaýat diýmekdigiň we pygamber etmedik bolsa Hudaý dessur beripdir diýmekdigiň öz ijtihady ýeten ýalak tagsyr seň bilen gaty bir ýalňyş. Indi-de şaýytda diýsin-de bir men ýalňyşýa diýsin ol muşkil ýok. Sizden men üç medresäň başlygyndan gelseňiz özüňiz geliň, gelmeseňiz şägirtleriňi iberiň, geliň oturyşaýlyň ne tanaşy mesele hakynda felen oturyşyk şuň üstüne. Geliň oturyşaýlyň, açylyşaýlyň. Başga kim huzurlarynda hakynda bütin türkmen sährada her kim şu aradaky gürrüňleri düşünişip bilmän ýerle wehhabi ýene bir zat diýişip ýaňda. Geliň oturyşmaklyga musulman dogan biz siz bilen açylyşmaklyga taýýar. Biz batyrgyň zadymyz ýok. Ýalňyşlygyny sabyt ediň biz dolanjak toba etjek musulman dogan. We siz şu bedgatlary am etmeklik bilen bütin türkmen sähraň ykdysadyna, malyna Siz nagadyr-ha zerer urduňyz, nagadyr-ha zerer urduňyz. Diňe fakat Tammeýtiň ýyl ýetesini her öýde birçe däne ýyl ýete berlende, oňa-da birçe million gurmaly bolsak, her müň öýden bir milliard çykýar tagsyrlar. Şu milliard, milliard, milliard harçlar gyrkynda, ýüzünde, ýylynda, ýedi günde edilip dur. Henefi mezhebiň öz düzgünine görä, şunda hiç bir sogap ýok, ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Şol sadakalary garyba, ýetime, ýesire, iş tutjaga, öýlenjege bir zada biz berip, Türkmenistanyň bütin ykdysat taýdan, aslyn döwletiň ýaranasyna, döwletiň ýene bir zadyna biziň ehtiýajymyz boljak ýa musulman. Ehtiýajymyz boljak ýa musulman doganlar. Emma gynansak-da, şu zatlar arada ýoň bolupdyr. Bu edilip ýa ämin diýilip ýa menem gözüm bilen görüp durun ýalňyşdygyny. Bular hem şeker boýun alman durlar. Hä, men ýalňyşýanmy? Geliň oturyşyga, ýalňyşyňy sabyt ediň. Ýogsa men açyk aýdaýyn, siziň şu etýän işiňiz, şu etýän harçlygyňyzda sogap ýok musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Onsoň aýtjak gürrüňim şi, şu men berip duran gürrüňim hiç kimiň tarapyndan däl ha. Men öz gürrüňim özümiňki. Hyýal etmäň ha palan tagsyzmyň arkasynda bar. Wallahi billahi tallahi hiç kim şu meň gürrüňimiň arkasynda ýok. Men diňe şu aýdyp duran gürrüňime özüm mes'ul. We siz hem bilýärsiňiz, ki şu meň aýdyp duran zadymyzy siziň şu gümän etýän ýeriňiz hem meň aýtýan jüräm şuny amal edip bilenok musulman dogan. Eger şendeki elmi taýdan bäs etsek, ol aýra gürrüň, emeli taýdan musulman dogan şolar hem şu hakynda biz bilen hem su däl ýaly. Şo taýdan tagsyr, iki hepdä çenli men gödeşip dun, geliň inşallah açylyşaýlyň. Iki hepdä çenli gelmeseňiz inşallah taala men başardym ogra edep bilen, ehtiram bilen inşallah taala siziň jogabyňyzy bererin. We siz öz şägirtleriňize-de öwrediň. Nagt etseler muşkil ýok biziňkini. Henefi mezhepden geliň nagt ediň. Ýöne edebi saklaň, ehtiramy saklaýly. Mukabylyndäki duran adama jahil diýmek, zat bilmeýär diýmek, gürlewük diýmek bi ahun mollaň şänine däl musulman doganlarym. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.